Samba we söwüş sambasy boýunça Ermenistanda tamamlanan halkara ýarışda türgellerimiz baýrakly orlary elediler. 21 döwletden 290 türgeniň gatnaşan dünýä kubogyndaky ýarışda türgellerimiz jemi 7 medal elemek başardylar. Olaryň biri altyn, 4'üsi kümüş, 2'si birinji medallardyr. Söwüş sambasy boýunça Daşow şäheriniň 5-nji sport mekdebiniň tälimçi mugallimi Sanjarbek Awazberdiýew 64 kg agramda birinji orny eýläp, altyn medaly nasip boldy. Türkmen Döwlet Bünägerlik Guruş Institutynyň talipleri Qurbanay Qurbanova 50, Kerim Kerimew 71, Çärjew Tranyň 4-nji sport mekdebiniň tälimçi mugallimi Ziwa Orunova 65, Şeýlehem Ahmet Tanrıverdiýew 58 kg agramlarda söwüş sambasy boýunça ikinji orny eýläp, kümüş medal gazandylar. Hoca Maletiragyň 4-nji sport mekdebiniň tälimçi mugallimi Hakberdi Jumaýew 64 kg agramda söwüş sambasy boýunça, İçeri işler ministrliginiň esgeri Atanyaz Amanberdiýew 88 kg agramda samba boýunça 3-nji orny eýläp, birinji medaly nasip boldylar. Türgellerimizin gazanan üstünlikleri aýratyn ähmetlidir. İlleşlerimiziň belen sepitleri eýlemegi gahrman arkadagymyzyň, hormaty prezidentimiziň tagallasy bilen ýurdumyzda sporty köpçülikden bilen terbiýany ösdürmek boýunça amala aşyrylýan işleriň ruwaşlanýandygyny tasdikleýär.